Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda şu ýyl günnägörüň akyldar Şahyr Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy giňden dawra bilen belenip geçilýär. Mejlisiň karary bilen Pähmin Paýhas ummany Magtymly Praga atlandyrylan ýylyň dowamyna resmiler ýurdun içine we daşyna möhüm seni münasibetde ençeme çäreler guramalaşdyrýarlar. Media serişdeleri we metbuat sahypalary özüniň gymmatly eserleri bilen halk hakydatyny ýyz galdyran akyldar Şahyryň doglan gününiň 300 ýyllygyny giňden wagt edýär. Dünýä türkmenleriniň nowatdaky sany Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanýar. Bir näçe bölümden ibaret boljak gepleşikler tapgyrynyň bu sanyny Özbegistanyň Xarezm welaýatyna Altyn Miras Jemgyýetiniň başlygy Özbegistanyň intelligensiýa wekili golýazmalary toplaýjy Komil Nurjanow bilen hemde Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjysy Hudaýberdi Haly bilen geçirilen interwýulary dinleýijilerimiziň dikkatini ýetirýäris. Gepleşigimiziň birinji bölümini Özbegistanyň golýazmalary toplaýjy intelligensiýa wekili Komil Nurjanow bilen geçirilen interwýuny eşitdirýäris. Komil aka gepleşigimize hoş geldiňiz. Ýa-ni ýakynda Özbegistanyň Daşkent şäherine türkmen şahyry Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagşlanyp konferensiýa geçirildi. Özbek halky Magtymly Pragyny nähil tanaýar? Özbek halky Magtymly Hazretlerini Nawaýdan keyingi en köp koşuklary, şeýerleri, aşylalara aýtyladigan büyük insan sifatida Özbek halky Magtymly Hazretlerini Alişer Nawaýdan soň şygyrlary, goşgulary iň köp aýdylýan beýik adam hökmüne, beýik akyldar şahyr hökmüne tanaýar. Xarezmliler onuň goşgularyny 19-njy asyryň ortalaryndan başlap aýdyp başlaýarlar. Xarezmde Magtymlynyň şygyrlaryny aýtmaýan, onuň aýdymlaryny halka ýetirip bilmeýän bagşlary, aýdymçylary halk tanamaýar. Şonuň üçin biz Xarezmde häzirki gün üçin Magtymly ýaly eserleri, goşgulary köp aýdylan şahyry bilmeýäris. Dogry, biz Alişer Nawaýynyň hem şygyrlaryny, goşgularyny bilýäris. Halkymyz bilýär. Ýöne Magtymlynyň sözü, şygyrlary olaryň halk diline ýakynlygy taýdan Magtymly birinji orunda durýar diýip men hasap edýärin. Çünki men durmuşda görýärin. Meniň özüm 83 ýaşymda, men özümi tanalym bäri Magtymlynyň goşgularyny eşidip gelýärin. Xarezmde bu babatda maňa meňzeýän adam gaty köp. Magtymly Pragynyň goşgularynyň özbek halky tarapyndan söýülip okulmagy 20-nji asyryň 20-nji ýyllaryndan soňra hasdyry başlandy. Häzir Magtymlynyň goşgulary, Magtymlynyň aýdymlary Nawaýynyň eserleri bilen deň derejede diýip aýtsa bolar. Ve hazır Magtymlynyň koşuklary, Magtymlynyň aşyrlary Nawaý eserleri bilen tekleşe alady dep aýtsa bolady. Magtymly Pragynyň haýsy eserleri özbekleriň arasyna meşhurlugy iyi. Magtymly Pragynyň eserleri bilen 18-19-njy asyrlarda ýaşap geçen özbek şahyrlarynyň eserleriniň arasyna nähili umumlyklar, nähili meňzeşlikler bar. Bilemizki Alişer Nawaýy Xarezmde Firuz devrinde köp öğrenildi. İyi makamga koşuldu. Ana indi Magtymlynyň şagirdleri, Magtymlynyň izdaşlary, Magtymlynyň Bilşimiz ýaly Alişer Nawaýy Xarezmde Firuz döwrüne, ýagny 2-nji Muhammed Rahim Han döwrüne köp öwrenildi. Indi Magtymlynyň şagirdleri, Magtymlynyň eýerjileri, Magtymlyny özüne baýdak edinen, Magtymlynyň şygyrlaryny ýatdan bilen döredjilik işgärleri, şahyrlar juda köp. Has anyklap aýdymyzda Andalyp diýip bir şahyr ýaşap geçipdir. Andalyp daşowdyň öňkü ýylany etrafyna dogulupdyr. Ýöne käbir durmuş meseleleri sebäpli ol Xarezmiň hanky etrafyna göçüp barypdyr. Häzir ol ýerde onuň öwlatlary ýaşaýar, onuň newereleri, dogan garyndaşlary ýaşaýar. Magtymlynyň eserlerini iň köp aýdym edip aýdan meniň pikirimçe Şirazi diýip bir hafiz ýaşap geçipdir. Ondan soň Kamiljan Ataniýazow, ondan soňra Xarezmli meşhur sadanyna bagşy aýal Almahan Haýitowa, ondan soňra Babamrat diýip bir özbek türkmen ýigidi bar, Babamrat Hamdamow. Şu sanap geçen adamlaryň Magtymlynyň eserlerini 99% bilipdirler we olary halka ýetiripdirler. Xarezmde Firuz Han döwründe Magtymlynyň däplerini dowam etdiren 40-a ýakyn şahyr bolupdyr. Olaryň başyny Firuz Hazretleriniň, Firuz Han Hazretleriniň öýde çekýär. Firuz her any ony şahyrlary ýygnap şol ýerde maslahat bäsleşik geçiripdir. Egerde kimne kim Magtymlyga meňzedip ondan ilham alyp onuň desturlaryny dowam etdirip eser döredip bilse, şol adamy Firuz Han tarapyndan syýlag serpaý beriler ekeni. Şahyrlaryň
uşuğu her anny uny däp hökmüni dowam etdirilipdir. Ondan soň han hazretleri mihmanlara saçak ýazyp, şahylary, döredüjileri mihman alyp uly hormata münasip bolupdyr. Şonuň üçin bu däp desturlar Sowet döwrüniň 30-njy 40-njy ýyllaryna ýene-de dowam etdirildi. 20 ýyl töwre garşy çykdylar, ýöne barybir Magtumulynyň eserleri halka ýakyn bolan soň hemde halkyň hormatyna eýe bolan soň bütün Xarezm halkynyň Garagalpagystandaky dostlaryň, Daşowdaky dostlaryň we Özbegistanyň beýleki welaýatlarynaky dostlaryň arasyna giň meşhurlyga eýe boldy. Şonuň üçin elbetde Magtumuly häzirki döwürde Özbek halkynyň arasyna Nowaýdan soň, Ogahiýdan soň 3-nji orunda durýan beýik şahyr, beýik akyldar, beýik türki ulama hökmüne hasaplanýar. Şahyr Muhammed Rıza 1966-njy ýylda Magtumulynyň eserleri boýunça Magtumuly Pragy pyesasyny Ogahi adyna teatrda sahnalaşdyrdy. Soňra Magtumuly romanyny ýazdy. Edir häzirki wagtda bolsa Aşgabatda bolup geçýän dawralara bagyşlap Xarezm welaýet teatry Magtumuly pyesasyny Kuranbay Mätrazaýewiň eserini täze döwrebap variantyny sahnalaşdyrýar. Bu eseriň ýakyn wagtda premierasy bolar. Hudaý ýetirse biz onu göreriz we öz hormatymyzy bildireriz. Men häzirki wagtda Magtumuly Pragyny Kuranbay Mätrazaýew ýaly propaganda eden adam ýokdur diýip hasap edýärin. Şonuň üçin ol şahys mundan 10 ýyl öň Türkmenistanyň prezidentiniň Magtumuly Pragyny şany bilen sylaglany. Xarezm welaýatynyň Ogahi adyna teatry ýakyn wagtda ýubiley münasibetde Aşgabatda Magtumuly spektaklyny goýar. Oňa taýýarlyk görülýär. Häzirki wagtda Özbegistanyň Xarezm welaýatyny Magtumuly Pragynyň ýubiley toý münasibetde taýýarlyk işleri güýçli depkine alınıp barlýar. Юбилей arapasında Xarezm vilayet Agahı namlı tiyatr Magtumuly spektaklini Aşgabatda koýady. Şunga täýärgerlik görülepdi. Hazır Xarezmde, Özbekistanda Magtumulyga täýärgerlik juda zor barýapdy. Gepleşimden şu ýerine türkmen ýazgysy Hudaýberdi hal bilen geçiren söhbetde şu dinleýijilerimiň dikkatyny ýetirýäris. Hudaýberdi Dünýä Türkmenleri programmamyzyň nowatda tapgyry Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna bagyşlanýar. Mälim bolşýaly bu sene Türkmenistany hem resmi derejede giňlen belenip geçilýär. Magtumuly Pragy türkmen paýhasynyň kemale gelmegine nähili goşuntlary goşdy. Magtumuly hakykatdan Türkmeniň aň biliminiň ösmegine, dünýä garaýşynyň ösmegine ägir uly täsir eden adam. Halk arasynda şeýle bir söz bar. Magtumuly hemme zady bilenmiş diýerler. Hut şolar ýaly Magtumuly hakykatdan öz goloýuny bolan, öz el ýetirine bolan köp çeşmeleri özleşdiripdir. Bu ýerde men arap dilindäki, fars dilindäki şeýle hem türkü çagaty dillerindäki medeniýeti gözüňde tutýan şol uly medeniýetden ol ören habarly bolupdyr, oňa ýakyn bolupdyr. Şol uly medeniýeti de öz halkyna bir sada dil bilen, sada düşündürüş bilen getiripdir. Bir ägirt uly bir giňlik, ägirt uly okean. Men Magtumulynyň içinde bir näçe paralelleri gördüm dünýä edebiýaty bilen baglanyşykly. Biz okuyan döwrümizde Magtumulynyň bir setiri Nekrasowyň bir setirine gawat elýär diýen ýaly sözleri aýdýardylar. Şonu bir oýlap tapyşlyk hökmüne aýdýardylar. Indi gördüm, sebäbi olaryň ählisi men elbetde diňe günwatary gözüňde tutýan. Şol uly edebiýatdan gaýdýar, ýagny Tewratdan, Injilden, Zeburdan gaýdýar. Şol mukaddes kitaplardan gaýdýar. Magtumuly şol kitaplary, şol çeşmeleri öwrenen adam. Şoň üçin Magtumulynyň pikirindäki beýleki halklar bilen paraleller ören köp. Men belli bir döwürde Zeburyň türkmen diline terjime edilmek işine gatnaşdym. Şol Zebury asıl nusgatyndan gadymy ýewrey dilinden türkmen diline terjime etdik. Şonu ençeme setirler, ençeme pikirler Magtumuly bilen gawat gelýär. Ne Magtumuly şol derejede giň, Magtumulyň şeýle giňdigini, şeýle köp çeşmelerden peýdalananyny düşünmek üçin biziň başga çeşmeleri okumamız gerek. Ýöne gynansa Sovetler döwründe şeýle mümkinçilik ýokdy. Meselem Injili ýa-da Tewraty okumak gadaganly. Şol eger daşary ýurtda çap edilen bolsa, aýdaly rus dilinde, şonu ýurda getirsen, ol jinaýat hasap edilýärdi. Şol çeşmeler bilmezden elbetde Magtumuly doly düşünmek mümkin däl. Ýöne Magtumuly şol ägirt uly medeni mirasy özleşdirip onu öz halkyna ýetiripdir. Şol netijede de türkmen halkynyň aň düşünjesiniň ösmegine ägirt uly
kömek edipdir. Biz öňkü ýyllarda Magtumuly Pragdan söhbet açan gepleşiklerimiziň birine Pragyny Pragy derejesine ýetiren şertler barada gurrun edipdik. Siz dilçi we edebiýat çökmüni bize Magtumuly Pragynyň öňe besen kemale gelen şertlerini 18-19 asyrdaky türkmen jemgyýetiniň umumy keşbini suratlandyryp biler misiniz? Bir elbette giyin mesele ören giyin ýöne elbette Magtumulynyň şeýle kemale gelmegine tarihi şertlerin aýratyn orny bar. Ol bilen Magtumulynyň kakasy Döwlet Mämmed Azady. Ol erkin döwlet barada, erkin ýurt barada, erkinlik, bir adalatly hem deň hukukly hökümet barada köp alada eden adam şol urda da wagty azat diýip uly eser döredipdir. Şol eser bize miras galdy. Magtumuly owul bilen şol mektepden çykan adam. Ikinciden Magtumulynyň ýaşan döwri Nedir Şah'nyň şalyk süren soňky döwrüne hem Nedir Şah'nyň ölümi bilen baglanyşykly Nedir'in döreden uly imperiýasynyň gargayan döwürlerine gawat gelipdir. Şol döwürlerde de milletler, halklar her biri öz garaşdyrlygyny aljak bolup görüşipdirler. Meselem Azerbaycan milleti, Fars milleti, Kürt milleti, beýleki milletler, owanlar bir öz aýratynlygyny gazanmak isläpdirler. Magtumulynyň ýaşan döwri, Magtumulynyň aýratynym, uly pikiri, uly edebiýata gelen döwri şol pursada gawat gelýär. Şol tarihi pursatlarym Magtumulyda şeýle düýpli pikirleriň döremegine sebäp bolupdyr. Magtumuly da gönüden göni şol mesele ýüzlenýär. Ol budur türkmen binasy. Eger ol erkin bolsa, budur türkmen binasy diýe. Ýagny diňe erkinlik ýagdaýynda, diňe garaşsyzlyk ýagdaýynda türkmen döwletiniň boljakdygyny, türkmen döwletini döredip boljakdygyny, şonuň ýaşap biljekdigini şol pikirleri öňe sürüpdir. Şoň bilen birlikde ol öňkü pikir ýeredilýän ýagny bir arzuçul ýa-da şeýle bolsa da diýilýän pikirler bar. Meselem ýene de Döwlet Mämmed Azada ýüzlensek, ol adalatly padşanyň gurruny diýär. Magtumuly bolsa, şalar adyl bolmaz, daglar dumansyz diýär. Şalaryň adyl bolmajakdygyny aýdýar. Onuň üçin bir garaşsyz döwletiň erkinligini gerekdigini öňe sürýär. Şol zerurlyk, şol uly meşwerde halk döwlet derejesinde pikir edip bilmeklik Magtumulyny türkmen halkyna has goýlaşdyrypdyr. Şonuň bilen birlikde de türkmen halky Magtumula edil bir peýgamberiň bäri ýanyna adam ýoklugyna garapdyr. Daýrda Aşgabatda Magtumuly Pragynyň hormatyna 300 metrlik täze ýadygarlyk açylýar. 2024-nji ýyl Türkmenistanda Magtumuly Pragy ýyly eglan edildi. Bu sene münasibetli başga da bir topar çäreler geçirilýär. Şu zatlar Magtumuly Pragyny tirfegine aldyrmak üçin ýeterlikmi? Menin pikirimçe bir yeterlik däl. Sebäbi eger de biz Magtumuly barada aýtsak dünýä derejesinde, meselem türkmeniň çäginden daşardaky derejede aýtsak, Magtumulyny beýleki halklar meselem Özbek aydımçylary ýa Garagalpak aydımçylary bütün Türkistana ýaýradypdyrlar. Onuň nähili beýik şahyrdygyny görkezipdirler. Şonuň bilen birlikde Sowetler döwründe Magtumuly rus diline terjime edildi. Şonuň bilen birlikde şol esasda Ukrain diline hem beýleki halklaryň dillerine, şol sanly Wenger diline terjime edildi. Şol terjimeler üçin gaty köp iş edildi. Owul bilen Magtumulynyň sözme-söz terjimesi taýýar edildi. Onuň kitaplary neşir edildi. Şol esasda Magtumuly gündogor ýurtlaryna ýaýrap bildi. Şonuň bilen birlikde Magtumuly Gunwatara da belli derejede ýaýrady. Gunwatarda bizim belli alymymyz Yusuf Azmun tarapyndan Angliýada Magtumulynyň dostlary diýip jemgyýet döredilipdir. Şol jemgyýetiň gollugy, şol jemgyýetiň tagallasy bilen Magtumulynyň 40 golay goşgusy İnglis diline terjime edildi. Inni şol goşgularyň ýene köprek bolmagyny, şol terjimelerin has kämil bolmagyny isleýän. Hormatly dinleyijiler, Magtumuly Pragynyň 300 ýyllyk münasibetli geçiren interwýularymyzyň dowamyny öňümizde gepleşigimizde hem dinläp bilersiňiz.